Ma'lum bolşaly şu ýylyň fevral aýynyň 24-nü Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadag şäherine amal aşyran iş saparynyň çäginde, Arkadag şäheriniň Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağılar tagaldyş dikeldiş merkezine barap, ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýaşaýan saglygyny dikeltmek üçin kömege mätäç çağılan. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağılar tagaldyş dikeldiş merkezine saglygyny dikeltmek boýunça geçirilmeli işleň mailnamasyny tasdiqlady. Bugünler çağılan tapgyrlayan dikeldiş bejergiler dowam edýär. Mailnama laýyklykda şu ýylyň noýabr aýynyň 16-syndan noýabr aýynyň 30 aralygyna ýurdumyzyň Mary vilayetiniň dikeldiş bejergilere mätäç körpe ýaşaýjylary Arkadag şäheriniň Enäniň uçağının saglygyny goraş merkezine ýatymlaýyn bejergi alyp, Gurbanguly Berdimuhammedow adyna çağılar tagaldyş dikeldiş merkezine dikeldiş bejergilerini alýarlar. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howunarlyga mätäç çağrylary himayet bermek boýunça Haýır-Sahabat gazinasynyň hasabyndan paýtagtymyzda Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa merkezine, Enäniň we çağılaryň saglygyny goraş ilmi klinik merkezine, Arkadag şäheriniň Köpöwürli hassaxanasyna, Arkadag şäheriniň Enäniň we çağılaryň saglygyny goraş merkezine, ýurdumyzyň ähli wilayetlerine dürli kesellerden ejir çeken çağrylary yerli hünärmenler tarapyndan hirurgiki bejerş amallary üstünlikli ýerine bu işler netijeli dowam ettirilýär. Çağılan hirurgiki bejergiden soňky ýagdaýlary kanagatlanarly. Olaň her biri degişli hastaxanalarda nowatdaky dikeldiş bejergilerini alyp asalymdan sagdan çağılan hataryna goşulýarlar. Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa merkezine, Enäniň we çağanyň saglygyny goraş ilmi klinik merkezine, Arkadag şäheriniň Köpöwürli hassaxanasyna, Arkadag şäheriniň Enäniň we çağanyň saglygyny goraş merkezine dürli çelşirmli hirurgiki operasiýalar yerli lukmanlarma tarapyndan üstünlikle amal aşyrylýar. Ýurdumyzda iými siňdiriş ulgamynyň kesellerinin ejir çeken çağıjygy hirurgiki bejerş operasiýasy yerli lukmanlarma tarapyndan üstünlikle amal aşyryldy. Daşar ýurtlaryň ady birlik klinikalarynyň hususan Germaniýa Federasiýa Respublikasynyň professor lukmanlary ýygyderli yerli hünärmenler bilen işçiň tejribe paýlaşýarlar. Paýtagtymyzyň Arkadag şäheriniň saglyk goraş idaralaryna yerli lukmanlar bilen bilelikde tejribe alşmak işleň çäklerini, howunarlyga mätäç çağrylary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howunarlyga mätäç çağrylary himayet bermek boýunça Haýır-Sahabat gazinasynyň serişdeleriniň hasabyna hirurgiki bejerş operasiýalary üstünlikli ýygyderli amal aşyrylmagy dowam edýär. Halkara Saglyk Merkezleri Müdiriýetiniň Halkara Kardiologiýa merkezine kardiohirurgiki operasiýasy üstünlikli yerli lukmanlarymyz tarapyndan amal aşyryldy. Dogy ýürek kemesligi kesellerinin ejir çeken çağılaryň kardiohirurgiki operasiýasyndan operatiw bejergiden soňky ýagdaýlarynyň kanagatlanarlygyny bellemek aýratyn ýakymlylar. Enäniň we çağanyň saglygyny goraş ilmi klinik merkezine neyrohirurgiki operasiýalary, daýanç hereket ulgamyna operasiýalar yerli lukmanlarymyz tarapyndan üstünlikle amal aşyryldy. Dürli kesellerden ejir çeken körpeleň degişlikde ortopedik we neyrohirurgiki operasiýalarynyň operatiw bejergilerden soňky çağılan ýagdaýynyň kanagatlanarlygyny bellemegem ýakymly ýagdaýdyr. Munyň üçin körpeje çağılan hemde ulan howsarlarynyň türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagymyza hemde Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşlary egsilenok.